Selälik meselesi. Azan çekilýänçä iýmeli däldir. Azan ýanyň daňdan on bäş-ýigrimi daga soňra çekilýär. Selälik daňdan bäş-on daga öwünçäk sowulyşýar. Azan bilen seläligiň arasy bärsi 20 daga ýarym saatda bolýandyr. Olar ol gürrüňler kän aýdyldy ozalda, Ahunjally-da mydam aýdýandyr. Azan çekilýänçä iýip dursa, şu gün biri sorasda, Men ahyrky lokmamy suwumy içemde bir ýerde azan çekildi diýdi. Näme diýmeli? Ol sopany iýip durda ol adam, selälik-dä bolýa ki. Oňdan çüm oň arazasy-da bolmaýar. Hop näme et, nämä güýmenmeli? Estagfurullah aýtmaly. Kamat diýençä-de, awwala azançyla, ymamla jemaat bilen maslahatlaşmaly, daň atanda on daga, on bäş daga geçirip azan çekip derrew kamat diýämaly. Fykh Hanafide gijeňräk okymak gowy, oňa gürrüň ýok. Ýöne jemaat kän geljek bolsa basym okymak gowy. Azan çek aka. Emme ertir bir işiň bar, mes'uliýetiň bar. Oham sen agşam tarawadan soň teläliňi iýip ýatsaň, ertir namaza çeli ertir işiň gaýymrak, gowrak bitirip biljek. Ýogsa uka gatyşygly işiň bitirip bilmeýjek bolsaň, onda ulamalar aýtýar iýip ýatsaň bolar, seň arazaňa zerer bermeýär. Bir adam selälik turmasa, tarawadan soňra seläligini iýakana ýatsa, arazasy kamyl, ýöne ol okan bereketden galýar. Emme, men ertir işim bar, zaruratym bar, şejere ýagdaýlam bar diýip ýatsa, inşallah oňa sünneti terk boldy diýip bolmaz. Ine gysga. Selällik wagtda estagfurullah aýtýan hak pir adamlaň işidir. Allaň dosty öwlüýalaň işidir. Selällik wagt diýdigi näme? Daň atmaka. Azan çekilmeden ýarym sagat, bir sagat, iki sagat önçä. Gijäni üç-dört böleňde ahyrky bölegi. Tamam pirler pir bolupdyr, selällik wagt pir bolupdyrlar. Tamam adamlar Hudaýyň dosty bolupdyr, selällik wagt Hudaýyň dosty bolupdyrlar. Hulasa şu selällige turmaýaňmy? Tä daň atýança, azandan 20 dagy ýarym sagat önçä geçeli. Hudaý bilen bendäň arasynda bir perde ýok diýýär-de. Şodur şypat, nur bar-da arada. Özüň hesabyny çek-de. Pakat perişde bolup otyň, ýöne adam suratynda-da. Gadryny bileýliň. Selällik Hak Resulullahyň sünneti. Pygamberimiz selälik turýarmyş we aýdýarmyş, selälik turanlara Allah Taala rahmatyny dökýär, perişdeler dagda doga etýär diýip selälik turýanlara. Hudaý ýaşlary rahmatyňa sal diýip. Gowy wagt da o.